148-nji jelese sorag-jogap bölüminden. Bu gün hem taryhymyz hem bolsa 1400 1402-nji ýylynyň Mehr aýynyň dokuzynjy güni we arabi gamary aýlardan-da 1445-nji ýylynyň Rabiulawwal aýynyň on bäşinji güni we milady ýyldan-da 2023-nji ýylynyň oktobr aýynyň birlenji güni. Elhamdülillahi Rabbil alemin, wessalatu wessalamu ala seýýidina Seýýidil enbiýai wel mursalin we ala alihi we sahbihi ejmain. Muhterem musulman doganlarym! Elhamdülillah ýene-de gelip ýetdik sorag-jogap bölüme. Bu gije bir hiç bir mukaddemesiz barjak bolýan soraglara. Soraglar ki daşary ýurtlardan TikTokyň üstünden, YouTube'yň üstünden bolýar. Ol soraglar ki wagan jamagyň bir zerureti bolýar. Şolary men ýazyp goýýan taki umumy musulman doganlarymyza-da peýda bolsun diýip. Awalky sorag şi, bir siri ýerle bolýar, tarap ýerini ejara berýär. Ýerini ejara berende şol üşürini kim bermeli? Hamana meň bäş hektar ýerim bar, seň dört hektar ýeriň bar, gelipdirsiň ýeriňi hektaryny palança ejara beripdirsiň, puluny alypdyrsyň, sawulypdyrsyň. Ştada üşür kimiň boýnuna diýen gürrüň ýok. O näme diýip? Şony sen ýeriňi ejara beripdirsiň, puluňy alypdyrsyň, tamam boldy işiň. Ýer dige başga bir adamyň elinde. Eken başga biri, oran başga biri, sawan başga biri, satan başga biri. Bu taýda ejara berýän adamyň boýnuna asyl üşür bermeli diýen gürrüň bihiç unwan ýok musulman doganlar. Muny küllen bir zat iki küllen zehni şondan boşatmaklyk gerek. Emma bolýa tarap näme etýär ýerini ortak ekýärler. Ortak ekýärler. Hamana dört hektar Iki hektar bar ahym özi, oňky iki hektar muňky. Ýa owal ejara alanlaryna bilelikde ejara alýarlar, ortak ekýärler. Indi her surat ortak ekýärler bolsa. Oň oň üşür kim boýunda, o suratynda-da iki suratynda üşür ki her haýsy öz boýnuna düşýär ki. Ýagny bar her kim şol öz hessesiniň, öz böleginiň üşürini özi bermeli. Ýöne iki suratynda üşürlerini berip başarýarlar. Bir bolýar, hamana on ton çykypdyr, Getirýärler on tony orta, öňçä üşürini çykarýarlar bilelikde, ondan birmi, ýigrimden birmi, galanyny bölüşýärler. Bir bilen ýok, on tony dogry ortasyndan bäş ton, oňky bäş ton, muňky bölýärler. We şo suratynda näme, her kim öz üşürini gidip-de, öz öýünde özi berýär. Şo suratynda şi, ýagny üşüniň hokmy şijire bolýar. Ikilenji soragy ki şu gije şo men ýazyp goýdum, o-da şu ki gurjak satmaklygyň hokmy näme? Gurjak satmaklygy näme üçin soralýar? Çünki biziň öz şerigatymyzda öýümizde mujesseme goýulsa, öýümizde itiňkidir, pişigiňkidir, düýäňkidir, ýene bir zadyňkydyr, şoň mujessemesi goýulsa, ýa gurjak bolsun fark etmeýär, Şu mujessemäni eger barasym öýde awadallyk derekli, zinet derekli, dekor derekli şony öýde awadallanyp goýsa, ýagny awadallanmadan çürim goýulsa, oglanjygyň oýnamaklygyndan çürim däl. Şo tada bir gürrüň döränligi derekli, musulman doganymyz sorapdyr ki, men gurjak satýan, gurjak satmaklygyň irady barmy? Dykgat ediň musulman doganlarymyza, gurjak satmaklyk, indi her bir suratynda gurjak bolsun, parh etmeýär, Ki oglanjyklar oýnaýarlar, gyz oglanjyklar oýnaýarlar. Şo satylýan gurjaklary satmaklykda we şondan kesbi ryzk etmeklikde şerigatda oň hakynda bir memnuiýet ýok. Elbetde şol alynýan gurjaklary eger biz oglanjyk oýnaýan bolsa, kümediňde alty aýlap salyp goýupdyrsyň, bir ýyllap salyp goýupdyrsyň, oglan dünýä gelýär, ýaşyna ýetýär, oýnajagyny oýnaýar, ýamaşlady mana öýde du, hamana şoň bilen sebetde du, her bir ýerde du. Eger gurjak, öýdäki gurjaklar oýnalmadan çürim bolup-da, şo torda saklanýan bolsa, olarda hiç bir günä ýok. Elbetde, şol gurjaklara awadanlyk derekli goýulsa, görseň mana hem itiňkini, pişiňkini, düýäňkini kişejiklerden bolsun, ulakanlardan bolsun parh etmeýär. Ýa-da şol oglanjyklary ki, şol oglanlaryň oýnagyndan çürim şol gurjaklary biz alypdyrys-da. Emma soňram şol oglanlar oýunjagyny oýnandan soňram awadanlykdan çürim mana şondan dekorasion edip goýsak, Musulman doganlarym, şonuň şerigat boýunça haramlygyna hiç bir şek ýok we şol mujessemeler sebäp bolýar biziň öýlemize rahmat perişdeleri girmänide, belki barahym sur nauzubille şeýtanlaň, jynlaň biziň öýümize dolup-da suratynda oglan uşagymyza zerer bermeklige sebäp bolýar. Pes onda gurjak satmaklykda bir muşkil ýok. Gurjak satmaklykda bir kynçylyk ýok. Elbetde şo gurjak satýan adam-da başardygyndan şu bir çem gelse, bir gürrüňden gürrüň geçse, şunýalak ylmyny öwrenip-de başgaki musulman doganlara aýtmaklyk bile bir borç bolup düşer ýöne. Elbetde, ýaňky aýdanym ýaly, gurjagy sen öýde oglanjykdan sen saklasaň, oýnamadan sen saklasaň, munda bir irat ýok. Elbetde, şol gurjaklar ýeke dekorasiondan çyrim, kiçejik görseň baragam ördejikdir, gazjagazdyr, düýejikdir, ýene bir zatdyr, telewizoryň gapdalyna zatlaryna goýýarlar ýa şoňa her bir suratda goýýarlar. Ol hondan kiçijigine musulman doganlarym, eger şol hatda oglanjyklaryň oýnajak diýip oýnamadan çyrim alan zatlarymyzy dekorasion edip goýýar musulman doganlarym. Bu zatlar şerigat boýunça haram zat, biziň öýlerimizi Rahmet perişdelerden barakyny boşadypdyr suratynda jynlaň zatlaň dolmaklygyna sebäp bolýar. Hop. Tada musulman doganymyz bir zat sorapdyr ki bankdan bir saham alýarsyň. Oşo bankdan saham alypdy barakym peýda aljagyň Ýöne peýda görjekligiň, zerer görjekligiň-de peýda belli däl. Ýöne bank öz tertibine görä mamlasyny edip, suratyny her aýda bize bir mugdary dökýär diýýär. Dykgat ediň musulman doganlarym bolsa, eger wagan, menden awala nesihat, şu bank diýen jamaatyň, bank diýen bir gurluşygyň başardygyňdan töwereginden-de barmaly däl dogrusy. Hop indi zerurat bolýar, çäräň ýok, sen Baryp puluňy dökjek, suw puluny dökjek, ýene bir zady dökjek. Bu zatlara bu gün aslynda mobaýlyň üstünde aňsat bolugly. Başarsaň şunuň töwereginden barmaly däl sen. Hop bir zerurat bolup barýarsyň, şerigat taýdan oňa ejaza bar. Puluňy suratynda goýmaklyga, kesen barasyn şu gün pul saklamaklyk özi kyn bolugly, mamlat zatda kynçylyk bolugly, oňa-da ejaza bar. Ulamalar Mufti Tagy Hafizahullah şoňa ejaza beripdirler, onda bir muşkil ýok. Elbetde, Şu bank bilen işleşmeklik, çünki gynansak-da, ýagny biziň öz Iranymyzda şu banki tertipler umumy suratynda sud, reba şu zatlaryň üstünde oýnalýar. Başarsaň işiňi, zadyňy şol mejmua bilen, şol üýşmeleň bilen çalyşmaslyk gerek. Indi bir adam çalşypdyr diýilýär. Barypdyr mana bank bilen mana şol sahamyndan haýsy bir zat satyn alan bolsa, dykgat ediň weli, eger wagan mamlasy hakyky bolsa, Wagyz şeýle aňyrda bankyň bir däne karhanasy bar. Hulasa bir haýsy bir mejmuasy bar. Şoň bir bölegini satyn alypda çyndan bir wagyý bir zat bolýan bolsa, o-da şol düzgüne görä peýda zererde ortak diýen ýalak şu aňyrdaky işleýşine görä saňa şu suratynda berýän bolsa musulman doganlarym munda bir muşkil ýok. Elbetde ýalandan bärden bolupdy ýöne hamana bir şereketi bar bir zady bar diýipde şu suratynda bar ahim bir ýalandan bir düzgün bilen bolsa ondan Öňçäk barlamaklygymyz gerek ki aňyrdaky düzgün dogry düzgün bolmasa, biziň hem şoňa goşulmaklygymyz musulman doganlarym dogry bolmaýar. Bu tada musulman doganymyz Iliýa diýen ady sorapdyr ki, Iliýa diýen at dakmaklyk irat barmy ýa ýokmy? Iliýa diýen at tajaýki men takygyma görä, okýanjyk, awunjak-döwünjek zatlaryma görä, şu Towrat iki arkamda bar we başga kitaplarda gelýär, bir geçen bir Eşaýa, Iliýa bir pygambarlaň ady bi. Ozam musulman doganymyzyň soran soragynyň yzyna şu gelýär ki, at dakmaklykda düzgün näme diýýärler. At dakmaklykda düzgün musulman doganlarym asyl şol adyň manasy owadan bolmaly. Manasy dogry mana bermeli. Ozam at dakmaklygy gezek galsa iňki owadandan owadanysy näme Allah Tagalanyň ýanynda Rabbymyzyň ýanynda iňki owadan at atlaryň içinde biri Abdullah biride Abdurrahman. Atlaryň içinde çekilen at Hudaý Tagalaň ýanynda beter söýgüli. Allah Abdullah Allah Tagalanyň bendesi Bendesi Abdurrahman Rahmanyň bendesi diýen at. Ozal eger at dakmaly bolsak-da, şu atlaryň içinde afzal näme, iňki gawudan gawusy näme, şu Allah tebarek we taalaň öz 99 däne ady bar-a, şu atlary abd bilen dakmaklyk. Abdurrahmandyr, Abdulkerimdir, Abdurrahimdir, Abdurraufdyr, şoňa meňzeş bar hem atlary şo soň abd bilen bar hem öz oglan-uşaklarymyza dakmaklyk. Ondan soňra bärde elbetde bir siri atlar bolýar. Allah Tagalanyň atlarynyň içinde şony abytsyz-da aýdanyň aýby ýok ýagny. Hamana Rauf bar, Abdurrauf bar, Rauf diýeniňde aýby ýok. Abdurrahim bar, Rahim diýeniňde aýby ýok. Abduşşekur bar, Şekur diýeniňde aýby ýok. Abdulkerim bar, Kerim diýeniňde aýby ýok. Emma Allah Tagalanyň nagadyr atlary bar, şu atlary hetmin abd bilen aýtmaly, şoňa habardar bolmaly. Ýöne Abdul Ahad bar, Ha, ondan soňra Rahym, Abdus-Samad bar, we şo suratynda, ýaňky, berekella, Abdur-Rahman bar, şu atlar zerur gerekli ki, hetmin şol Allah Tagalanyň ol has atlary diýýär. Mufti Mehmet Şefi Osmani rahmetullahi aleý Maariful Kuranda şoň bir näsany marhy beýan edipdir. Şol atlar iki belli Hudaý Taala öz hassalaryndan şondan başga hiç kimden tapylmaýar. Hetmin gerekli ki, şol atlary abdsyz aýtmasyzlyk ýagny. Rahman näde diýýär sahyp. Rahman näde dogry däl. Ha, aga Rahmanymyz dogry däl. Hetmin Abdurrahman bolmaklyk gerek bar. Şu suratynda şu zatlara gaty habardar bolmaklyk gerek. Osam atlaryň hakynda ýaňky şeýle, awal başdan Abdullah, Abdurrahman, Allah Tagalaň atlaryndan şu suratynda atlaryny abd bilen aýtmaklyk, ondan bärde ýaňky jawazy bar atlarda bärdäki abdsyz aýdanda aýby ýok. Ondan soram afzal atlar pygambarlaryň ady. Ki ta ki bar nagadar pygamber gelipdir we şol adamlaň pygamberligi dini kitaplarda sabyt bolupda şo pygamberyň ady diýip aýdylýan bolsa manasyny bilmäniň bilende onda bir irat ýok şol atlary dakmaklyk. Ondan bärik gaýtsak sahabalar bar pygamber aleyhissalamyň öz ýaranlary bar şoňa meşwarahym şol ýaranlarynyň adyny dakmaklyk çe zenana bolsun çe erkek bolsun şo suratynda ondan bärde gawy gawy adamlar bar gawy adamlaryň adyny dakmaklyk Aňry başyny bärden bärik geçeňde şol atlaň näme manasy owadan bolsun, mana dogry çyksyn ýagny şonda. Oň şu taýdan bar ahmany görseň hadysda gelýär-de Pygamber sallallahu aleyhi ýanynda biri gelipdir. Mesihimiş diýip, seň adyň näme? Onda Abdul Mesih diýip diýýär-de. Şoň adyny üýtgedipdir pygamber. Seň adyň Abdullah diýip aýtdy diýýär-de. Sen Mesihiň bendesi, Allah Tagalanyň bendesi. Biziň-de şu wagt öz türkmen il aramyzda ýalňyşyp görseň bar ahym Maşat Berdi bar. Bilmeýän şoňa meňzeş bar ahym Abdurresul bar, şoňa meňzeş bar ahym, maňa bilmedim bar ahym Täç guly bar, palanyň guly bar bilýäňmi? Şu zatlar musulman doganlam dakmaly näden? Haýsy bir musulman dogan dakypdyrmy, şony dogrulapdyr şo suratynda bar ahym, şol atlary tessih etmeli. Bir wagt bilimsizlik ýüzünden bar ahym edilipdir da bir zat bilýäňmi? Şol awaldan bir zady bar ahym gyşardyp goýupdyrlar, şo gyşardylan zat ta Biz dünýede bolupda gyşyk gitmeli diýen gürrüň ýok. Bir ýerde bir ýalňyşlyk bolupdyr, şony bar ahym şo suratynda dogurlamaklyk gerek. Elbetde bu taýda bir ýormaklykda-da bar-da bu türkmen il arasynda bir ýaman bir ýorulýar. Arada bir ahunyň bir gürrüňini eşitdim. Näme diýýär bilýäňmi? Alaja dakynsaň diýýär, näme, o niýetiň dogry bolsa aýby ýok diýýär-de. Baba, alaja diýip duran zadyň, naky diýip duran zadyň, bilmen, gözbaş, ýylanbaş, dadyran diýip duran zatlaryňky, şoň özi alameti gona. Şerigat şoň özüne köfür diýipdir, şirk diýipdir. Sen şerigatyň bonýadynda ters bolup duran zatda niýetiňi dogurlamaklygyň näme manasy bar? Hen şuň manasy-da, men laý goýupdyryn, millete barahyn seýoýyn. Millete teleke söz aýdaýyn. Soran-da, aýa, meňe niýetim dogry diýeýin. Ho meň aýdyp duran zadymyň özi teleke-da. Ho seň edip duran işiň özi teleke, bu tada niýetiňi dogurlamaklyk musulman doganlam, bu zatlarda hiç bir ýagny bir gelşiklik ýok. Onsoň şo taýdan şunda ýagny atlarda şo zatlary inşallah raýat etsek, dünýe ahyret şoň bereketine abat bolar inşallah. Butada musulman doganymyz sorapdyr ki, Beluş doganlardan näme keplemeýärsiň diýipdir. Men dogrusy ussatlam bir bölegi beluşlardan. Şol beluş ussatlarymyzyň bize dessury şol dogrusy ki, biz bir mesaili syýasy zada girmände şu suratynda türkmen il arasynda mosbet işlemekdik. Ýogsam sen görýärsiň ahym şu wagt sen mesaili ki ijtimai bolsun ki türkmen iliň peýdasy zereri şoň üstünde bolsun elhamdülillah men elimden gelýän mygdarça çarçuw raýat edip keplemeýän däl. Oň hakynda biziň ussatlarymyzyň towsiýesi şi ki siz bi mesaili syýasyýa wurut etmäň diýip aýtdylar. Hapytada musulman doganymyz bir sorag sorapdyr, beter bir türkmen il arasynda bir gerek gürrüň. Dykgat ediň o däl. Öýlenilýär, toý edilýär. Toý edilenden soram erkek adam. Iş, bir iş tutunjak bolýar. Iş edinjek bolýar. Onsoň sermaýa gerek. Sermaýa ýok indi. Näme bar? Aýalyň elindäki gyzyl bar. Eger aýalyň elindäki gyzyl ýaňky gaýneneň, gaýnatanyň dakan gyzyly bolsa, ol hem biziň mezhebimize görä, ol erkek adamky hesap bolýar. Zenanasyndan ony razyçylykman alyp-da, eger ehýanan narza bolanda-da, gulak asman alyp-da, şu işi işläp-de, şu gyzyly sermaýa edinip-de, näçe köpelip, näçe köpelip, näçe mygdary ýetse-de, bu kimiňki bolýar? Şu erkek adamky bolýar. Ýöne sorag bu taýda başga bir zadyň üstünde. Sorag şy, erkek adam işlejek bolýar, sermaýasy ýok indi. Sermaýa kimde bar? Sermaýa aýalynda bar. Nämesi bar? Gyzyly bar, kümşi bar, puly bar, haýsy bir zady bar. Geleli hamana aýalynda, aýalyndan 700 million, 800 million Sermaýa beripdir adamsyna. Pul kimiňki? Aýalyňky. Erkeňki-de, ýa gaýynene ýa gaýynataň dakan nä, dogrusy aýalynyňky. Enesinden ýetipdir, atasyndan ýetipdir, zenanysy baýmyşdyk. Indi bu günki gün adamsy işläpdir şo pul bilen işläpdir, häki 700 million bolupdyr ýedi milliard. Indi dawa döregil diýýä. Dawa näme üçin döregil? Ki aýal meňki diýip aýtýa diýýä, erkek-de ýok men zähmet çekdim, men häk etdim, meňki diýip aýtýa diýýä. Dykgat ediň musulman doganlarymyz. Jeňge evvel behs sola ahyr. Awala bir är-heleýlikde eger bagan är-heleýiň arasynda muhabbet bolsa, çyndan bir-birini gawy görmeklik bolsa, bu dünýäň malynyň gürrüňi bolmaly däl. Ne erkek tarapdan aýala gerekmi mäşon şolaň biz iýerin berip duran, içerin berip duran, geýerin berip duran. Gije-gündizimiz zähmet çekýäpes oglanşamyz hor bolmasyn diýip. Bu günki sen o sermaýasyny alypdyrsyň, işläpdirsiň, zat edipdirsiň, bu günki o meňki-seňki diýen dawa hakykatynda döremeli däl diýen. Şu manasy ýok är-heleň arasynda şu kepleň döremekdigi. Hop indi adam adam parh etýär, iman imandan parh etýär. Heleý ştady iddia edip dur ki sen meň sermaýam, seň sermaýaň menden diýip dur. Hop aýtýan dogry-da näme? Aýtýan dogry. Ötginiňçe özüňe bas, ötmese kesekä bas diýipdir. Sen öňçä sen hadi özüňe şun bassa görä-da. Sen amana şu wagt men iki däne bir başga bir erkek adam bilen. Ýa sen başga bir erkek adam bilen. Sen şoňa dost diýip sermaýaňy beripdirsiň. Aýalyň-da seň gapdalyndaky duran dostuň diýeýin-le. Ha, sen sermaýaňy şoňa beripdirsiň. O-da işläpdir. Sen şoňa ýöneje berersiňmi şony? Bir manasy ýok-da şeýle. On bu taýdan bu zatlar näme etmeli? Eger gürrüň dörejegini bilseňiz, Jeňge bir behis soň ahyr. Şu awwaldan şu zatlar gürrüň etmeli. Şeýle şeýle Garagözüm, sen menden pul isleýärsiň, hawa, men saňa bereýin Hudaý üçin. Sen meň adamym, keseki diýýär, biz bile ýaşaýyş başladyk. Ine kim inşallah bilelikde jennetde-de bile bolmalydan. Ýöne sen meň-de hessämi belli et. Ortak bolaýly. Şo suratynda üçden biri meňki bolsun. Haýsy bir suraty bolsun, öňçä şuny gürrüň etmeli. Gürrüň etmände gürrüň döränden soňram şerigatyň bar hem ştada iki däne ýol köketmesi bar. Iki däne ýol köketmesi bar. Şol iki nebesiň arasyndaky dawa da ol näme gürrüň bolupdyr, näme bolmapdyr, näce bolupdyr. Özleriniň arasynda, ýani är-heleýiň arasynda awala oňuşmaklyk gerek. Oňuşmaklyk gerek da sen näme. Kesekä berjekkä. Sen iki gyzyňy durmuşa çykarjak diýip palança million harç etýäň. Ogluňy öýerjek diýip palança million harç etýäň. Nämeden harç etýäň? Şo berlen maldan harç etýäň. Zenanaň saňa sermaýa edip beripdir, sen şunda şoňa öý salyp beren sen, maşyn alyp beren sen, şoňa men toý tutup beren sen, halkdan kem bolmasa diýip nagadar oňa ýagşylyk etýärsiň. Hop sen eke sen şu zatlary şo puldan edip durdyň, sermaýa aýalyň bolupdyr, sen şu gün aýalyň näme razy etmeli däl. Onsoň şu taýdan owal başdan aşyny oturyşypdy ady zenanam-da kesekä-dä. Ha sen oňa bir hesseý bermeklik şu taýda şerigatda seň boýnuňa bir borç. Şonuň saňa sermaýa hem beripdir-dä näme. Onuň ýok, bir oňşuklysyga salsa-da, zat etse-de hop onda ol oturyşmaly bolar-la, açyşmaly bolar-la, hulasa şu suratyny baramyň bellisini etmek bolar. Ýöne derhal söz şu başdaky aýdan gürrüňim. Bu zatlaryň üstüne bir är-heleň arasynda bir döremeli gürrüň däl. Gürrüň döräpdirmi? Jenaby erkek, seň adyň erkek-dä, bir zat bolsa men biziň biz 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 er men erkek ahyn diýmämiz bar-da. Hop biz erkek bolup heleýden sermaýa alypdyrys. Sermaýa oňkumyşdyk, işläpdiris. 700 million bar ahym, 7 milliard edipdir, Garagöz. Sen zenanaň razy etmeklik bar ahym ştada, seň boýnuňa ulakan bir borç. Her bir suratynda razy etseň-de, ýok, razy edip bilmeseň-de onuň hakynda ulamalar oturyşyp-da açyşma bolar musulman doganlar. Musulman doganymyzyň soragynyň birisi. Meň inim haram diýipdir. Inim haram bolup baryp balaryny ekläp, gullapdyr şu suratynda şoňa ýetişmeklik parh etmeýär, mal-gara gözlesin, goýun gözlesin, tawuk çüýşe gözlesin, ini haram-da bilýäňmi? Tawuk çüýşe gözlemeklikde ýene bir zatlykda ýene hokum ýeňil. Şol ini haramlykda eliň nejis bolmaklygy bar. Eliň nejis bolanda, hop sen tawuga iým dökýärsiň, sygra iým berýärsiň, goýna iým berýärsiň, ite barahyň çörek berýärsiň, eliň haramlygynda, eliň öl-de bolsa, ol mal-gara o zatlaryň ýokaşýar diýen gürrüň ýok. Bu bir gürrüň. Elbetde, adamzadyň iýýän zadyna ini haram bolup-da barahyň şu suratynda el degirmeli bolsa, ýa ini haram bolmasa-da, eli nejis bolsa, şu suratynda barahyň şol başlyky zatlara el degirmeli bolsa, dykgat ediň we-de, eger el gury bolsa, Eli haram içdik. Barypda tükenden nohut guýup berjek. Nobýa guýup berjek. Ýene bir zat berjek. Eger gury zatlar tutsa, ýene-de mundan bu gurdan gura zat ýokaşmaýar, munda bir irat ýok. Elbetde gelşikli zat däl, dogry zat däl ki. Ýa dogrudan ýa haram ýa bir zat diýdim-de, emma gelişýän zat däl şi. Sen eliňi ýuwup çyk da çyk barmaly. Hop indi barypdyr da. Baranyň hokmy näme? Eli gury, gurdan gura zat ýokaşmaýar, munda bir irat ýok. Elbetde eliň Haram bolsa, çe in haramlyk bilen, çe her bir suratynda, eliň haram bolupdyr, şoň bilen iýilýän zatlara sen eliň barahym degirseň, o eliňde öl bolupdy, bal bolsun, hulasa, balary bolsun, haýsy bir zat bolsun, şo suratynda barahym eliň nejis bolsa, o bal zatlara degse, onda Hudaý saklasyn, ol şo zady barahym şo suratynda nejasat oňa goşuşypda, oňa iýmeklikde zatda gürrüň tapypdyr, suratynda şerigat taýdan o bir Dogry zat bolmaýar musulmanlar. Şo taýdan inşallah o zatlary raýat etmeklik gerek. Elbetde munda aýdaýyn, türkmen il arasynda bir gadymdan bir biz oglanlykdan eşidip ýatam bilýäňmi? Hamana biri in haram gezende ony bilmeýän ýeri götermejek bolýar, palan etmejek bolýar. Musulman doganlar, bu-da bir türkmen il arasynda aýdylan gürrüňde bular. Gara şol arassa gezmeklige teşwik etjek bolup, höweslendirjek bolup, şoňa ýüzlendirjek bolup aýdylan gürrüňde. Ine haram gezmekdi kamana ferezen diýeýin-la. Guşjugrak bar ahymy haýsy bir erkek adamyň zenanaň ini şerigat taýdan bar haram bolupdyr diýeýin-la. Ölerek suwa düşjek bolýar. Ölenden soňra suwa düşjek bolýar. Şerigat taýdan şunda bir günäkärçilik ýok musulman doganlar. Pygamberimiziň öz hadysynda gelýär. Şu Pygamber aleyhisselam bar ahym şu suratynda gusl şoňa wajyp bolanda gije bar ahym şu suratynda ýatyp-da ol aladaň bilen suwa düşüpdi şu suratynda bolan wagty bolupdyr. Munda hiç bir Aýyp ýok ýaly. Türkmen il arasynda oham şo iýni haram iýmeli diýip bir gürrüň tapypdyrlar bilýäňmi? Iýmeseň gawy. Iýniň haram bolýa, haýsy bir suratynda. Ozam sen barahym şo durun ýatyp galýarsyň. Munda bir günäkärçilik ýok. Iýniň haram bolupdyr, ajygýarsyň, barýarsyň eliňi ýuwýarsyň, oturyp-da iýýärsiň bilýärsiňmi? Şunda siz musulman doganym, şerigat boýunça bir ýene günäh ýok. Hä, gawusy gost edip, zat edip iýmeklik, has bolmasa, şuny dehek kylyp iýmeklik, has bolmasa eliňki, hop indi ýuwmaly bolýar, şeýle dälmi? Iýmeklik, bu zatlar gawudan gawulygyna, barlygynyň gürrüňi ýok. Ýöne şu zatlar ilarynda günäh diýip düşündirmek musulman doganlarym, ýok, bu zatlar ýalňyş beýle bir gürrüň ýok ýagny. Bu tada musulman doganymyzyň bir soragy şy ki, Allah Taala şeýtany näme üçin ýaradypdyr? Munuň üstüne men ýene gürrüň artdyraýyn. Ynsany näme üçin ýaradypdyr? Ho ynsan iki Hudaý Taala özi bilipdi ki şunda jenneti boljak-da bar, jähennemi boljak-da bar. Hudaý Taala şuny bilipdi. Iblis aleýhillana halk edipdir şoň näporum ýagdaýa geljekdigini, aýdandan çykjaklygyny, kafir boljaklygyny bilipdu. Ýene-de ştada bile-bile näme diýip Allah teberek we taala şy jynny, şeýtany, ynsany ýaradypdyr. Wede musulman doganlarym bir jogap bar. Oňa şer'i jogap diýilýär-de. Jogaby dini dini mesaillerde nagadar ýerde hem ara hem şeriat taýdan jogap berilýär, hem akyl taýdan jogap berilýär. Ondan bir lehze men aýatyny tapaýyn, size adres bereýin. Inelekem Sure Enbiýa 23-nji aýatynda Allah teberek we taala imanly adamlara bir jogap beripdir. Şol imanly adamlaň imany şi ki biz hemme zatlary aklymyz bilen, pikrimiz bilen, oýlanmaklyk bilen aňyrsyna ýetip başarmaýas. Eýni bir şallaklap ýatan derýany, okeanusy Şony bir küýzä saljak ýalak sen. Salyp bolarmy? Salyp bolmaýar. Älem, jahan ýedi gat asman, ýedi gat ýer, nagadar olakan, şuň içinde näme bar, nä porum, näjre, biz hemmesini haýygatynda bilip başarmaýas. Belki biziň bilýän zadymyz, bilmeýän zadymyzyň ýanynda beter ýäni bar ahym, azajyk ýäni. Bilýän zady beter azajyk. Oňam bir aýat Kuranda imanly adamlar jogap şi, Sure Enbiýa 23-nji aýatynda Allah Taala Rabbimiz näme diýýär? La ýus'alu amma ýef'al diýýär. Allah Taala näme üçin şeýdipdir? Hudaý näme beýdipdir? Hudaý soralmaýar. Wa hum ýus'alun. Emma biz soraljak ýöne. Hudaý Taala etýän işinden ki näme Hudaý şeýdipdir, näme Hudaý beýtmäpdir, näme Hudaý şeýtmäpdir, Hudaý Taadan soralmaýar. Näme üçin soralmaýar? Şolar Hudaý da. O Hudaý ki Hudaý, sen ki bende. Sen bir hektar ýeriň bar. Seň bir hektar ýeriň bar. Bir çetine sogan ekýärsiň, bir çetine pomidor, bir çetine-de bar ahym gawun-garpyz, o bir çetine-de bar ahym saňa sen maňa kädi. Orta arasyny boş goýýarsyň. Aňyrdan gelip biri soraýar, nätdiň muny, nä beýtdiň muny? Malym bar, ygtyýarym bar, saňa näme diýýärsiň-da. Indi sen şeýtmekligiňde Bir akylsyzlyk barda nähili orta boş goýup durdyň? Akla gelmeýär bi. Emma Allah tebarek we taalada mulk özüniňki, haýsy birini kel edipdir, kör edipdir, lal edipdir, ýene bir zat edipdir, näme diýip edipdir, la ýus'alu amma ýef'al. 23-nji aýat sure Enbiýa soralmaýar. Emma onuň etmekliginde hetmi şundan peýda bar. Bir hikmeti bar, bir manaýy bar ki biz ynsanlar şony derk edip başarmaýarys. Muň hakynda ol sure Kehfde Hezreti Hyzyr aleyhisselamyň gürrüňi bar-da, ki şo taýda şol bara hem özünde bir geň-geň ýagdaýlar görkezip, Musa aleyhisselam şoňa ýagdaýyna bir jydap durubilmeýän, nä beýtýäň, nä beýtýäň, nä beýtýäň, omal ahyrda belli bolýar ki, ýok, şuň edeni dogry bara hem, ýagny hikmet çimişdik, ýagny ki, bir ýumurtgajyk ogluny öldürip goýberýär. Şoňa meňzeş bara hem bir taýmaly bar, hurakan deşik goýberýär. Taýmaly ki şol metjany mugtjak mündüripdir. Bu ýykylyp barýan diwar eke şol obada duşun dikeltýärle. Şu oba eke şolara türkmen dilinde çaý-suw-da beren zady ýok. Musa pygamber nä beýtýäň, nä beýtýäň, nä beýle bolýar diýip soranda, ahyr açyklamasynda belli bolýar ki, Hak kim bilenmiş? Hazreti Hydyr aleýhissalam bilenmiş. Olam bir sorag, bir jogap şi. Ki Allah teberek we teala etişine soralmaýar. Emma akly jogapda şi ulamalar jogap beripdirler. Ki, o-da şu wede, Allah teberek we teala ynsan bolsun, jyn bolsun, tamam mahluklar eken, şolar mukellef, jennet-jähennem bar şolara, Hudaý Teala bilip dur jennet-jähenneme ynsanyň gitjekligini. Kimiň jenneti boljagyny, jähennemi boljagyny Hudaý Teala bilip dur. Bilip duranlygynda gürrüňimiz ýok biziň. Emma gürrüň şuň üstüne, Allah Teala ezelde bizi ýaradanda, ruhlarymyzy ýaradanda, bizi şu dünýä iberende, Hudaý teberek we taala her bir ynsanda, her bir jyn iki mukellef, her bir ynsan mukellef şoň wujudynda bir kamyl duýgy, istedat, bir dogry bir fitretini dogry düşüm goýupdyr, ki her bir ynsan başarýar dogry jennete gitmeklige, jähennemden nejat tapmaklyga. Hudaý taala bermelisini beripdir, indi berenden soňram bendeleriniň näme etjegini bilip dur. Hudaý taala bu sany bilme diýeýinimi? Muň manasy ýokda, şeýle dälmi? Pes onda Allah tebarek we taala bendelere zulum eden zady ýok. Hemme bendeleri ki mukellef şolara bermesini beripdir, emma soňram şolar näme etjek, öz ygtyýary bilen näme etjek, şony Hudaý taala bilip dur. Ki bilip duran adama bilme diýip bolmaýar bu taýda. Ine hamana şu wagt bir däne muallem bolsun, riýazi ders berýän bolsun, şimi ders berýän bolsun, felsefe ders berýän bolsun, Kuran ders berýän bolsun, 50 däne şägirt şoňa indi biz berýäs, ýylyň başynda. Ozal awalky üçülenji aý imtihan alýar. Ikilenji, üçlenji aý imtihan alýar. Üçlenji, üçlenji aý bar, üç aýda üç aý imtihan alýar-da biziňkide. Şonda üçlenji gezek imtihan almaka daş-töweregindäkiler diýýär, wede diýýär, men şägirtlerimi tanaýan diýýär. Zähmet çekdim diýýär, haýsy nagdyl ökde, palany äber, palany dowam, palany sebem bolýar diýýär. Şu taýda biz aýap diýip başarýasmy şu mugallym Şu öz şägirtlerini mejbur edipdir. Ýok. Näme mejbur etmeli o? Şägirtleriň hünä şynahty barmyşdyk, bilimi barmyşdyk, tanypdyr şolary, şeýle bolar diýipdir. Allah tebarek we taala Rabbimiz ezelde Bizi ýaradanda, iblisi ýaradanda, jynlary ýaradanda, mükellefleri ýaradanda, şolary ki ertir şol kyýamat jenneti jähennem jogap bolmaly ynsanlary ýaradanda, Hudaý Tagala hemmejemize bermeli duýgyny, bermeli akyly, bermeli düşüm beripdir, bermeli istidady beripdir, goýmaly zady goýupdyr. Indi Hudaý Tagala öz elimiz öz ýakamyz edipdir. Näme diýip aýtýar Hudaý Tagala? I'melu ma şi'tum halan işiňi ediberiň diýipdir Hudaý Tagala. Ve hedeýnâhu necim biz size iki ýol berdik diýýär. Onsoň şu taýda bar şu duýgyny, ýöne ýaňky soragyň jogaby gysgadyşy, owal başdan Hudaý Tagala içine soralmaýar, ikilenjende Hudaý Tagala dogry iblisiň jähennemi boljagyny bilip dur. Adamlardan-da nagadar adamlaryň jähennemi boljagyny bilip dur. Emma aý owal başda şolary bermeklikde kemçilik edipdirmi? Ýok. Kamyl istidady beripdir jennete gitmeden çürim. Hop indi bendeler öz ygtyýary bilen Hudaý Tagala şoň näme etjekdigini bilýä, biz näme diýelim sada. Şoňa bilme diýip aýdaýyn men. Onsoň şu sada tefsiri Alusyda Allama Alusy rahimehullah Yemhullahu ma yeşâ ve yusbit ve indehu ummul kitapda şu sada ulakan sahabalardan dua getiripdir. Ki Hazreti Omar bardyr, Hazreti Ibn Mesud bar. Şolar doga edermiş ýa Rabbi Allah biz eger ezelli seň ylmyňda şakyýa betbagt geçen bolsak Ýaly şon pozda suadalardan hoşbagtlardan ýaz diýipde şu suratda doga ederlermiş. Goňşy taýdan bolsa bu zatlaryň hakynda sen hemme zat bilen duýgymyz bilen hemme zady biz hal edip başarmaýas. Fakat müň gürrüň däl kim bu. Nädip inçeme adam kel, inçeme adam kör, inçeme adam lal, inçeme adam garyp, inçeme adam falan şeý näme şeýip näme şeýip näme şeýip musulman doganlarym biz olaryň hemmesini Soraglaryň jogabyny akylymyz bilen tapyp başarmaýarys. Biziň düşünmeli zadymyz şu, Hudaý Taala bize akyl beripdir, pikir beripdir, düşün beripdir. Her kim öz gitjek ýoluny özi bilýär. Şu zadyň başdan aýak Kurany agtaraňda, şoň içinde jenneti bilen-de gürrüň bar, jähennemi bilen-de gürrüň bar. Eger şu duýgy ki, ha Hudaý Taala ol bilýärmişdik, ol şu Hudaý Taala bilmekligi ertir maňa saňa delil bolýan bolsa, ertir kyýamat güni Hudaý Taala algyly boljakda. Emma Hudaý Taala şony Kuranda aýdyp goýupdyr özi. Ki şu taýda gelýär, Fi jennati ýetesâelûn, mâ selekekum fî sakar. Näme siz jähennemi bolduň diýilende şo jähennemiler soralýar Kuranda, Hudaý taala şu boljak zady aýdyp dur-da şu zada. Şolaň hiç haýsy men hamana sen owal özüň ýazyp goýduň-da maňlaýyma, sen bilýändiň ki men jähennemi boljagymy diýip, hiç haýsy beý diýmeýär. Belki näme diýerler? Galu lem neku minel musallin. Jähennemi bolduk, namaz okymýardyk. Garyp-gasar gözlemeýärdik. Şoňa meňzeş bäri kyýamaty inkar etýärdik. Ýaşaýşy bihuda geçirýärdik. Şerigaty masgara etýärdik diýip-de, şu suratyna jogap berýärdi. Hom inşallah ýeterli bolandyr. Imanly adamlara şular jogap dogrusy. Bir adam ki imansyz bolsa, oňa jogap berip bolmaýar dogrusy. Şonuň bir düzgüni ýok, soň malakym bir düzgün tapyp-da bir zat düşündirer ýaly. Kitada musulman doganlaryň biri bir il arasynda bir ulakan bir kynçylykdan sorapdyr. Jawan oglan öýlenipdir. Är-heleý bolup ýaşap gezip ýörler. Gaýynene gaýynata bar. Onsoň Hudaý saklasyn bela nispet nagadar gaýynene gaýynatalar bar dilli bolýar. Ezýetli bolýar. Ezýet berýär gelne. Ştada gelin näme etmeli? Dykgat ediň wede Erkegiň bir wezipesi bar, wezipeleri bar, heleýiň mukabylynda, garşysynda. Heleýiň bir wezipeleri bar, erkegiň garşysynda. Şerigat zatda belli edipdir. Ozam erkegiň wezipeleri näme? Bellije zatlar bar. Ýöne şu bellije zatdan erkek kärräk zähmet çekýär. Hamana şu wagtda heleý dükdere gitse, biziň boýnumyzda däl, şony dükdere äkitmek. Oňa ol okan öý salyp bermeli, falan etmelik biziň boýnumyzda däl. Biz erkekleň boýnunda däl ýani. Ýani biziň boýnumyzda borç däl ýani. Aýda günde oňa köýnek, çargat ýene bir zat äberipde, halanjanyny iýdiripde, nuşabadan, keýkden hälisini getirip durmaklyk biz erkekleň boýnunda däl musulman dogan. Hop, boýnunda däl diýýän hawa o tarapdan-da. Heleýiň-de boýnunda däl hamana gap-çanagyny erkek adamyňkyny ýuwmaklyk. Şuňa meňzeş egin-başyny ýuwmaklyk. Şoňa men bişir-düşür etmeklik oňda boýunda dä zatla bar. Ýöne bir tarapdan çonki men ýagşylyklar etýän zenanamyň hakynda, sen ýagşylyklar etýän zenanaň hakynda ehsan etýäň-da, şyň gybalynda heleýiň-de boýnuna borç bolup düşýä, o-da artykmaç we zähmetler çekmeklik. Çözüp bilinmi? Bu bir gürrüň indi. Iki tarapdan-da artykmaçlyk bar, erkek köp-köp ýagşylyklar etýä dämi, heleýiň-de boýnuna şo zatlar borç bolup düşýä otam. Käwagtlarda heleýler bar, bu zatlar biziň boýnumyzda däl diýip aýtýar, aýdaýarlar-da, ol boýnuňa däl zatlary etmeli bolsa, onda heleýleň güni waý haýygatynda, olaň ýaşap bilmesi gaty gyn ýaty ýany. Belki biz ehsan etýäs, gawulyklar etýäs, heleý-de şo suratynda gawulyklary bilen mana hem öe gelmeli. Indi gürrüň galdy gaýynene gaýynata hakynda. Heý suratynda seň adamyň saňa köpden köp ýagşylyk etýär bir enesi atasy. Hon sen şu ene-atany saklamaklyga kime kömekçi bolmaly? Adamyňa kömekçi bolmaly. Seň öz enenden kep eşitmän dogmy? Öz ataňdan kep eşitmän dogmy? Sen şu öz öýüňde ýaşap ýörkäň seň eneň seni ýençmedimi? Sen aýal dogandan gelinden soraýan-da. Eneň seni ýenjenakmy? Eneň seň saçyňdan süýrän wagtda bolandyr. Ataň seni ýenjen wagty-da bolandyr. Hop, bu-da eneň-ataň-da. Bu-da eneň-ataň, muň-da entejik kebini kep hesap etmäni, gapdalyňa sürtüp-de, adamyňa kömekçi bolup-da, şu suratynda ýaşamaklyk gerek. Ýöne bir zat bar, nagydara süňke ýetirýär-dä indi. Jydap bolanak. Adamsy-da gawy, zenana-da, gelinimiz-de gawy, indi şu iki däne garry, bulara kep düşündirip bolanak, jydar ýalak däl. Şu taýda näme etmeli? Dykgat ediň özi, erkek adamyň wezipesi şi, ene-atasyny razy etjek bolup, zenanaň göwnüne degmek haky ýok. Gewün, gelniň, aýalynyň göwnüni görjek bolup-da, ene-ataň göwnüne degmeklik haky ýok. Erkek adamyň iki däne wezipesi bar, aýalyň haýatynda bir wezipesi bar ýagny. Ýa-da ehsanatlary aýtdym-da indi men, iki tarapdan-da borç bolup düşýär, indi ol aýra gürrüň. Indi geldi gyzawata geldi, ol diýanatyň gürrüňi. Gyzawata gelenden soňram jydap bilmän o gelnimiz. Gün beren akla, ýatyran akla, turzan akla, näme bişirseň at dakýarlar. Günleri günde näme etmeli? Erkek adam ştada wezipesi şi. Gardaş, şu aýal senden çigim gelipdir. Ene-ataň diýip gelen zady ýok. Inälikem gapdaljynda bir otag talarsyň, ejara öý taparsyň, jüdägene bir öý edinersiň, Sen arada näme edersiň? Ene-ataňa-da hyzmat edersiň, zenana-da hyzmat edersiň. Duryýa dusy diýýär-de. Biraz daş alynsa ara, türkmen bir zada öýlenmek diýýär-de bilýäňmi? Öýlenmek. Öýlenme näme? Aga sen aýal alyp duruň, öý et-dä sen, jüdägän öý bol. Şu oglan-uşak öýlendi dämi? Elinden gelýärmi aga juda ediň külden, juda ediň. Goý şol zenanasy hoş bolup ýaşasyn. Onagdan mugyýet bolmaýar, körpe bolýar, bir zat bolýar. Saklama bolýarmy ýaňky gürrüň? Kömekçi bolmaly, bolmaýarmy? Bolmaýarmy? Erkek adam boýnuna borç, elinden gelip duran bolsa elbetde. Elinden gelip duran bolsa boýnuna borç, ki öýüni juda etsin, ha, zenanasynyň-da hytmatyny etsin we adamsynyň-da hytmatyny etsin. Eger şu bolsa juda bolsa, o zenana-da öz gaýynene gaýynatasyna gowrak hytmat edibiler. Oşo ýanynda bolanda beter kän gürrüň köpelýär. Onuň üçin da inşallah şu zatlary raýat etmeli bolar. Tada da bir Subhanallah. Böyle gürrüň zat barap dur ýöne. Awwalky aýalyň razy bolmany ikilenji aýal almaklyga ejaza barmy? Ejaza bar. Ejaza barlygyna gürrüň ýok. Ýani bir erkek adam ikilenji aýal aljak bolsa, Awwalky aýalyň razyçylygy şert däl musulman dogan. Muňa gürrüň ýok. Ýöne bir gürrüň bar wede. Gözüňe döneýin, başyňa döneýin. Bir zady düzjek bolup gaýtam ikisini ýykama. Düşündirip bilýärmi aýtýan zadym? Bilmem palan ýerde dul zenana bar, türkmeniň mana ulakan gyzlary bar, ýene bir zady bar, men birine eýe boljak, palan boljak, beýle boljak, şeýle boljak. Ýa haýsy bir zat saňa geregiň bar. Suratynda menden nesihat musulman doganlarym göze ikilenji aýal aljakmyň hop şu zenanaň sen bilen awwal başdan çatylşan şy saçyny senden çim agardypdyr garnyny senden çirim marahym oglan göterip sallapdyr şu suratynda lagşapdyr sen indi şu seň zenanaňda kesekä dä şy seň oglangyşaň enesi şy seň oglangyşaň saklap duran şy seň aýak seň aýaňda özün garrydan şy Ştada sen eger wagyt aýal aljak bolsaň, jan sag dä diýeýli, meriz diýeýli, ýüküni ýaramaýa diýeýli, a sen jan sag bolsun, keýpine aljak bolsaň musulman doganlaryň özi iman, wyždan, ahlak, diýanat şuny tagaza etýär ki sen şuny razy et. Boýnuňa däl, gabul. Razy et. Näme diýip? Hop sen şuny narda edip, o bilen näme hoş gün görjek sen? Sen eger muny narda etseň, Narza bolupdy bu sen maňa başga aýal alsaň näme eder? Bula seň oglangyşaňy saňa duşman eder. Etjek iş şodur bilýäňmi? Seň oglangyşaňy gyzyň bardyr, şo suratynda baraň gelniň bardyr, şo suratynda agtyň bardyr, bu sen bar ýogyň bar sen meni duşman eder. Şo senden razy däl daga. Ozaň o tarapdan ondan-da önüp-ösýän, önüp-ösen oglangyşak bar, mundan-da önüp-ösen oglangyşak bar, bir-birine ulakan duşman. Nämeden çürim? Aý şoň maňa erzişi barmy? Ozaň şo taýda musulman dogan dykgat ediň öze. Ejaza gerekmi ikilenji aýal aljak bolsaň owalky aýalyň ejaza gerek däl. Ýöne ol indi hokmuň gürrüňi. Gyzabata gerek galsa şeýle, emma diýanatan sen şu ýandaky ýoldaşyňy razy et. Menden nesihat şu wede, aljakmyň? Aljak bolsaň, awwal maslahatlaş. Şuny alan adamlar bar. Ýaşap gelen adamlar bar. Bar-da çyndan otuş, söz aç. Aljakmyň näme diýerler. Maslahat bersele, istihara oky. Istiharanyň bir tertibi bar. Hutýar elinde barmy? Sada bir zat bar, eger ýazan kitabda bar hemde. Goýaýyn inşallah. Story goýaýyn bolýamy? Istihara ediň işleriňizde. Ikilenji aýalmak maslahatmy ýa maslahat dälmi? Hudaý Tagala doga ediň. Eger Hudaý Tagala istiharaňyzy gowy köketse, osam alyň. Ýogsam musulman doganlarym maslahat bermesele almaň. Maslahat bersele istihara okyň, şo suratynda alyň. Ondan soň ýene bir aýdaýyn wede. Gara kylyp almaly diýen gürrüň ýok. Sen maliý taýdan kuwwatyň bolmaly. Jany taýdan kuwwatyň bolmaly. Fikri, ruhy taýdan kuwwatyň bolmaly. Iki däne içeri maşgalany saklamaklyk, Tahanewi rahimehulla aýdypdyr, iki däne memleketi edara etmeden gyn diýipdir. Şu jebir zähmetli zat bolmaly şu dogrusy. Men olakan ulamalaryň biri bilen maslahatlaşyp şoň hakynda gürrüň edemde, o şeýlelin otyrdy, ýagny aýaklary şeýlelin-de. Onda şeýşen ol ulamalaryň ulakanlarynyň biri. Otam ol özi algyldy. Men bolana sen şoň hakynda maslahatyň näme diýdim dagy oňa. Sen şoň hakynda maslahatyň näme diýdim ikilenji aýalym hakynda. Onsoň o bir jaýlaşdy bilýäňmi? Bir jaýlaşdy, onsoň biz Beluşdan bir zerbul mesele bar diýdi. Ki, ýa gawun ýa garpyz birden birine aýtdy şo. Gawuny ýa garpyzy iýenden sonra-da otur diýdi. Şeýlemi hawa, şeýle hop bolýa men jogap aldym diýdim mende. Oňa aýtjak bolýan musulman doganlarym, sözüň gysgasy bolýa, gürrüň öwün-ardyn ýygnaýyn-da. Ikilenji aýal aljak bolsaň, awalky aýaldan ejaz almaklyk şer'en seň boýnuňa däl, emma diýanatan, gyzabatan şeýle, diýanatan, ýaňky aýdan gürrüňlem, razy et. Razy boldumy, razy bolandan soň almakçy bolduňmy, ýa narza indi, almakçy bolduňmy, maslahatlaş alan bendeler bilen. Maslahatlaşaň soram, maslahat bermeseler el çek. Maslahat berdilemi, istihara oky, inşallah Hudaý Tagala saňa şony haýra aýlandyrar. Bu zatlaryň hemmesi haçan bolýar? Güýjüň çatjak bolsa. O sen güýjüň çatmanda bir eçer maşgalaňy saklap bilmändoň, şuň çöreginde galygly, şuň ýagdaýynda galygly ikilenji aýal saňa, musulman dogan, bu saňa dogry däl ýagny. Hop, baraýly. Hytaýda Türkmenistançy doganlaryň biri bir Esselamualeýkum Ahun aga Allah razy bolsun. Ämin ýa Rabbel alemin. Jazakumullah musulman doganym. Hop. Haram mikrofon. Der bolan kelam goçça hokmet ýaz. Hytaýda musulman doganymyzyň Aýdanyna owadan düşünmedim. Barmak galdyrmaklyk şeý Eşhedü en la ilahe illallah diýmeklikde näme hikmet bar? Muňa hikmetiniň gurbany bolaýyn. Muň hokmy bar pygamberimiz edipdir. Ha, pygamberimiz edipdir. Sünneti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem pygamberimiziň öz sünneti şo. Heleý erkege şeýle, teşehhütde dursuň, teşehhüt okyp dursuň. Esselamu aleýna we ala ibadillah salihin. Şeýle eşhedü diýende ýanap başlaýarsyň. Şeýle eşhedü en la ilaha illallah etek getirýärsiň. Eteşdende barmak, barmak iki barmak şeýle bolýar. Munda şeýle halk etýärsiň, şeýle du eşhedü en la ilaha illallah diýip. Suratynda Pygamberyň sünneti şi. Onsoň Türkmenleň bir bärde bir aýtýan gürrüň barda, ertir el, aýak, göz, gulak şaýatçylyk berjek, gaş men göremak diýip aýtjak diýip aýtýarlar diýen bir ýalan gürrüň musulman doganlarym. Ýalan gürrüň. O tada hiç kim ýalan alyp başarjak ýa. Ýewme teşhedü aleýhim elsinetuhum we eýdihim we erjuluhum bima kanu ýeksibun. Sure Ýasinde gelýändir, ertir kyýamat güni eller keplejek, Aýaklar keplejek, äza-jawarar keplejek, dil keplejek, Hudaý Tagalaň emrine görä öz terzimize keplejek. Biziň äleyhimize keplejek. Hom ertir kyýamatda towhidde olakan bir zat, şu barmak-da inşallah şaýatçylyk berjek. Hetmin şaýatçylyk berjek ki, ýa Rabbi Alla şu seň bendäň şu ýeke barmagyny seň towhidinde galdyryp diýip, berkem Alla şuň şaýatçylygy kabul bolupdyr Hudaý Tagala Rabbymyz rahmatyna bizi salasyn diýen. Ony şu taýdan baraýyn. Milletiň kepinden çekilmäň. Bir barmagyň gürrüň däl ki, şeýle dälmi? Sen Aý 40 ýüz ýyla barmanda saňa wehhabi diýip durlar bulara. Bulaň okaýan mowlud hanyny okamasaň wehhabi diýişip durlar. Şu zamanyň suraň başynda eliňi galdyryp doga etmeseň öz dogamyňa-da wehhabi diýipdir. Diýjegini diýdiler näme. Aýdar goýar özi. Sünnete gaýym durýan inşallah. Tada musulman doganymyzyň biri sorag sorapdyr ki, bir jawan oglan maliý taýdan muşkili bar, kynçylygy bar, öýlenip bilmeýär. Şoňa towsiýe näme? Dykgat ediň musulman doganlarym, şuny pygamberimizden sorapdyrlar. Jawan oglan öýlenibilenak. Şehweti-de ezýet berýär. Bu wagt bir daraň-direň köýnek geýip geldiler-a. Ýene şylaň-da edip beren zulmy ynsanyýete aýdar ýalyk däl dogry. Iňki ulakan zalym şu zamanda ol bir zenanalar iki ýörip barýarka donunda egninde öz imanyny bedenini başdaki ynsanlara erkeklere jawanlara kökezýär näme diýip öýlenmän ýören ineme jawan oglan bar öýlensede barak suratyny barakym erk adamda bir has bir höwesler bar suraty jamaany milleti külli bir fesadyň ýaýramaklygyna zatlar sebäp bolýar. Olam şo taýdan barahym. Ol bir jawanlar iki şeýle bar, ölenmeýän gezip geldi. O tarapdan şehwet-de gaty edet berip dur. Pygamberimiz şony sorapdyrlar. Aleýke aleýke bis sawm diýipdir. Köpden köp arada tutmaklyk şol adamlara bir wezipe. Osam Kuranda gelýär. Kuranda Rabbimiz Allah tebarek we taalaň aýdan ýeri bar. Sure Aýatyny ýadyma düşüp dur, ýöne adres beresim gelýär, siz-de bardan gözläň, gowy bolar. Wal yesta'fifillezine la yejidune nikaha diýip Hudaý Taala Kuranda aýaty inderipdir, inelekem. 33-nji aýat Sure-i Nurda gelýär. Rabbym Allah Taala näme diýýär? Wal yesta'fifillezine la yejidune nikaha. Olar jawanlar eken nikaha ýagdaýlary ýok. Şolar iffet talap etsinler, takwa ygtyýar etsinler, gözlerini saklasynlar. Ha, namähremden gözlerini saklasynlar. Zyna garşy gitmesinler, fähşa garşy gitmesinler. Näme etjek ýa Allah? Hatta yughniyahumullahu min fadlihi diýipdir. Allah öz fazlyndan şolary binyýaz etjek, toýlaryny hemme zadyny dogrulajak diýip aýtdy musulman doganlar. Olam şi inädeki 33-nji aýat sureýe Nurda Hudaý Taala bir wädesi bar. Ol jawan oglan ýeke öýlenmän gezip ýärler. Şola effede pak damany Marahyp sakla tutunsynlar. Fezaý mejaziden, fezaý hakykydan, internetiň üstünden gözüni saklasynlar, telekirlik barmasynlar, helelere goşuşmasynlar, mähremnama raýat etsinler, namaz namazdan gaýym bolsunlar, Hudaý Taala ýalbarsynlar, Allah teberek we taalaň özi ştada wade beripdir, Hatta ýugniyahumullahu min fadli, Allah öz fazlyndan şolaryňkyny dogrulajak diýipdir. Otam nusgaçy ol Hudaý sen giňişligiň ýetýänçäň arada tutup şupory özüň kontrol etmeklik, ondan bäri takwa ygtyýar etmek inşallah şonuň bereketine ýakynlykda giňişlik bolar inşallah taala. Hop. Tada ýazgyly soraglardan men bir aýdaýyn. Gozaşdene tabloýy Kuran. Kuran tablo goýmaklyk öýde. Dykgat ediň musulman doganlarymyz. Haýsy bir aýaty Kuran, aýatul kürsidir, haýsy bir zat şony göreňde sen şo Hudaý talan ýadyňa salýan bolsa, şony hulasa ýat tutmaklyga sebäp bolýan bolsa, haýsy bir ýagşy niýetiň bolsa, Edap harjy borç etmänjek şony ýabşyrmaklykda munda bir irat ýok. Elbetde bu wagt bir zatda bar. Şahs şol şahsy meň öz öýüme degeseň inäne hem ikisi du ol ýerde birki sanagy bar. Men muňa harjy borç edemakmy? Adam bir daryň diregiňe salýarlar aňyrdan hediýe getirýärler näme etmeli şuny? Ammarda goýsaň biehtiramy. Kümetde goýsaňda biehtiramy. Ýene birine berseň ýene birine gysdyrmaly ony. Näme etmeli şuny? Nälekem şu forma nälekem Ar-Rahman Sure Rahmandan ýazygly Esmaül Husna ýazygly. Şu zatlar şahsy meň özüme Allah Jelle Jelaluhuň ýadyna düşmekligine sebäp bolýar. Şeýle bir ýagşy niýetler bilen bolsa, munda bir hiç bir irat ýok. Oň şo suratynda aýaty Kuran bolanda bir şerigat işi eýle şeýle bu zatlaryň hemme görnüp duran ýerinde munda da hiç bir muşkil ýok musulman doganlar. Hop. Hukmy jaduger. Elbetde jaduň hakynda men has beren gürrüňim bardyr. Aparatda-da şo goýguldyr. Maksat bu şo bardyr jadugerler hakynda. Jadu diýip türkmen oňa barahym doga berme diýýär-dä. Doga berme diýmez dur, haýyr doga bolsa munda bir ilat ýok. Elbetde şi teleke doga berme bar-da. Är-heleýi uruşdyrmadan çürim, bozgulyk salmadan çürim, işiniň etmesi diýip haýsy bir zat. Şu teleke doga alýar, şoňa jadu diýilýär. Kuran şoňa jadu diýýär. Osam 102-nji aýat Sure Bakaradan Ve ma kefere Suleýmanu welakinneş-şeýatine keferu ýuallimunen-nâses-sihr ve ma unzile alel-melekeyni bi-Babil Hârûte ve Mârût şol aýatyň ma tähtinde Rabbymyz Allah teberek we taala olar ki şu jaduň yzyna düşýärler şolara kyýamat ýok diýipdir. Ýa näme diýip aýtdy? Kafir diýip aýtdy. Ol adamlar iki, olar iki işan ady bilen, ol haýgy çyn işan bolsun, işanlygyny saklap duran bolsun, olaryň gürrüňimiz ýok. Ady işan sürüp, ýene bir zat edip heleýden erkekden oňa-muňa bet doga berýän bolsala, olaň kafyrlygyna hiç şek ýok. Ol adamlar erkekler iki, baryp-da oňa-muňa bet doga alýanlar bolsa, olaň-da kafyrlygyna hiç bir şek ýok, olara kyýamat ýok gardaş ýaly. Olara kyýamat ýok ýöne. Syrahatyn Kuranyň özünde ýaňky şo tada bar ahim 102-lenji aýat sure Bakara barda oky Allah teberek we taala şol adamlara kyýamat ýoklugyny bar ahim açyklap aýdypdyr. Hody lefzi Kuranyny getirip bereýin. Ýane kim? Getirip bileýin, howlukmaň. Näme hem geldi, elhamdülillah, hawa. Näme hem şaý şeýle Hudaý Taala bilen. O-da we laqad alimu lemen işterahu. Gatam bilile diýe. Olar eke şeýle bir zat satyn alýarlar, şeýle bir jaduwa zady goşuşýarlar. Ma lehu fil ahireti min halak. Kyýamatda şoňa hiç bir hesse ýok diýdi Hudaý Taala. Ýani kafir diýip aýtdy. Düşündirip bilýärmi aýtýan zadymy? Onda şo taýdan o zatlardan gaty toba etmeklik gerek, o zatlardan gaty göwrämizi çekmeklik gerek ýaly. Hop. Kitada musulman doganymyzyň soragynyň biri şi. Lebid ibn Asim diýen bir ýehudi gyzlarynyň kömegi bilen pygamberimiz jadu edipdir. Hop, näme diýip Allah teberek we taala pygamberimizi gorymapdyr diýýär-de. Dykgat ediň öze, biziň şu wagt başymyza bir iş gelýär. Şu ýa bela, Ýa synag imtihan. Şaňsy-da, çopanyň taýagyndan-da dä, gelniň aýagyndan-da dä, şo günden-de dä, ýyldyzdan-da dä, palanyň aýagy ýeňil, palanyň aýagy agyr, bu zatlardan-da dä. Biziň başymyza iş gelýä, şi ýa bela, ýa synag. Başga zat däl. Oglanjyklaň başyna iş gelýä, oňa bir hikmet bar diýilýä, bir peýda bar şonda. Pygambarlaň başyna bir iş gelende, şonda ummata bir ders bar umumen. Pygambarlaň başlaryna ýagdaý gelende, bir zat, bir sebäbi, bir hikmeti şi, ummata şonda bir ders bar. Kitabda-da pygambarymyz jadu edipdir, näme ders? Ders şi ki, pygambar-da Allatagala şony gorymasa, özüni goryp başarmaýar ýaly. Düşündirip bilýärmi aýtýan zadymy? Pygamberimiziň Hudaý Tagala Kuranda aýtýar, Ve levla en sebbetnake, Eý Muhammed Mustafa, eger biz seni saklamasak, gaýym saklamasak din diýanatda, lekad kitte terkenu ileyhim şeýen kalile, seni şo kafirlerden ýaňa meýil edersiň diýipdir Hudaý saklasyn ýani. Waý bahar biziň halymyz bolsun. Allah gorysyn. Wada pes pygamberiň diýanaty-da, imany-da, ahlagy-da, şuň hemme zady näme ismet bar, mäsumlyk bar, Hudaý Tagala şony gorypdyr. Muny ýalak jadu bolup elbetde otada pygamber bir başagaýlap näme etjegini bilmän duran adam däl ki, şu gadar şoňa täsir goýupdyr pygamberimiz şo jadu, bir zady edende etmedikmika diýenmişdik. Bir zady etmände edenmika diýip şähetde başga bir Wahýe bir zada hiç bir täsir goýan zady ýok. Onda-da näme ders bar? Bir hikmetçi, ussatlarymyň eşiden gürrüňini aýtýan, ki, Hudaý Tagala bendelerine, ummata, yslama, musulmanlara şu tälim berip dur ki, Muhammed Musa aleyhisselam eger biz gorymasak, ol hem şu suratynda başyna haýsy bir iş gelse, geläm ol musulman doganlar. Etekdäki soraglara göräýli. Tefsir Sulletun minel ewwelin we qalilun minel ahirin. Dikkat ediň. Sure Sure-i Wakaa, Sulletun minel ewwelin we kalilun minel ahiriniň hakynda näme açyklama bar diýipdir. Şun öwräginde we ashabul ýemini ma ashabul ýemin hakynda sulletun minel ewwelin we sulletun minel ahirin gelýär. Onsoň dykgat ediň wede köp jemaatlar öňçe ashabu mukarrabin gelýär. Ashabu mukarrabin ashabul ýemin gelýär. Ashabul ýemin umum musulmanlar iki name ämallar sagal nemepde jenneti bolupdyrlar. Olardan nagadar adamlar jenneti boljak, Sulletun minel ewwelin, o bizlerden owal geçen ummatlar bar. Olardan köpden köp boljak, we sulletun minel ahirin, soňkyny ki şu ummat bolsun, bulardan-da köpden köp boljak, bir tefsiri şi. Ömünçäk bu taýda Ashabu mukarrabin bar-da, Ashabul mukarrabin hakynda sulletun minel ewwelin, geçenlerden köpden köp boljak, we kalilun minel soňkulardan näme boljak diýipdir, az boljak. Ýagny geçenki biziň Pygamberimiziň öňçäki nagt milliard milliard adam ýaşasa, olardan köp boljak, soňky şu ummatdan azagyny açyp boljak diýip aýtdygy. Bir tefsiri şi, o bir tefsirinde ýok. Şu ikisi-de şul ummatdan diýip aýdylýar. Sulletun minel ewwelin mukarrabinden, sahaba, tabein, tebe tabein, olardan şolaň derejesine ýeten köp boljak, we kalilun minel ahirin soňkulardan şu sahaba, tabein, tebe tabeiniň derejesine ýeten az boljak diýip aýtdygy. We sulletun minel ewwelin we sulletun minel ahirin eshabul ýeminiň hakynda gelende şu ummatyň başynda ki bar sahaba, tabein, tebe tabein bar. Olardan köpden köp jennete girjek. We soňky ummatyň ki soňy bolsun ki biz gezip ýat, bulardan da köpden köp jennete girjek diýip aýtdygy. Wallahu a'lamu bis-sawab. Ýa Samadym. Gafurjan bir zat diýipdir. Wa aleýkum assalam we rahmetullah. Ha. Ha, şeýlemi? Gafurjan doga et diýipdir. Inşallah Gafurjan bolýar. Inşallah bir gije saňa has doga eden, hanymyňa has doga eden inşallah taala. Görsün inşallah. Siz musulman doganlarym doga ediň. Bir-birimizi inşallah haýyr dogadan ýatdan çykarmaslyk biri-birimizi. Pygamber Muhammed pygamber bolup Hazreti Omar razyýallahu anhu la tensana fi duaike ya ahi diýipdir. Eý doganym, O bir rowaýatda gelýär, doganjygym diýip täkidinde gelýär. Ki doganym Omar meni-de dogandan ýatdan çykarma diýipdir-de. Onuň şu taýdan doga etmeklik bir-biriňe gaty gerekli zat. Indi edilip dur ki Allahumma agfirliň öz doga, Allahumma salli doga, Allahumma barik doga ýöne has-da bir doga etmeklik bir falanyň adyny tutup, bu-da beter gawy. Iňki aňrybaş kabul bolýan doga Şol gaýyp adamyň doga etmekligi, ýagny men seň hakymda, sen meň hakymda, biz bir-birine şo gaýyp, şo suratynda doga etmeklik bi çalamjak kabul bolýar diýýär. We Pygamber sallallahu bir mübarek hadysy bar, Bigünäh dil bilen bir-biriniň hakynda doga et diýipdir. Ýa Resulallah, beýle bir zat näpurun bolar diýipdir-de, bigünäh dil, her bir dilde ýok diýende beýle şeý ýalňyşlyk bolýar-da, onda Pygamber sallallahu diýipdir ki, Başga bir adam seň hakyňda doga etse, şo seň hakyňda ýene bigünäh dil bilen marahym doga etýän ýalak diýip-de surata düşündiripdir musulman doganlar. Onuň üçin inşallah bir hakynda doga edeliň, hasan hata Gapurjanyň şu muşkeliniň hakyndaky hanymy meriz bolupdyr. Bimarstanda diýip aýtdy. Allah Taala şypa bersin diýip doga edeliň inşallah Taala. Eşare müküne Kuran do qismi towzihi haftu ha şeýlemi? Bul aýat. Ha boldy inşallah. Açyklap bereýin. Sure Al Imranda gelýär. Huvellezî enzele aleykel kitab minhu âyâtun muhkemat ve uharu muteşâbihat. Nälekem? Ýedinji aýat. Kuranda Rabbimiz Allah teberek we taala şu ýedinji aýat Sure-i Ali Imranda Kuranyň aýaty iki form diýipdir Hudaý Taala. Huwellezî Allah ol zaty ki, enzele aleýkel kitab, Eý Muhammed Mustafa senden ýaňa şu Kurany inderdi, nähormy bu Kuran minhu aýatun muhkemat. Nagat şu Kuranyň aýaty aýaty muhkemat diýýär. We uharu muteşabihat. Magat aýat bar aýaty muteşabihat diýýär. Muhkemat diýen näme? Manasy, terjimesi hemme zady bellije bolsun. Muteşabihat diýenler näme? Terjimesi belli, ýöne hakykaty nämeligi belli däl ýöne. Terjimesi belli, hakykatynyň nämeligi belli däl. Hamana näme ýaly, Hudaý Tagala öz hakynda Ýedullah, Allanyň eli diýipdir. Bel ýedahu mebsutatan, Allah Tagala iki eli diýipdir ştada. Ol 71-nji aýat sureýe Ýasinde Awelem ýerew enna halakna lehum mimma amilet eýdina elimiz diýipdir. Hudaý Tagala öz hakynda bir el gelipdir, iki el gelipdir, kän el gelipdir. Hop, Hudaý Tagala ki welem ýekun lehu kufu, hemtasy ýok, manandy ýok, meňzeşligi ýok. Leýse kemislihi şeý, hiç bir şon ýalak däl. O bir tane bir el, iki el kän el gelipdir. Bu näme diýip aýtdygy? Bu näme diýip aýtdygy? Şuň terjimesi belli. Bir el, iki el kän el. Bu maksady näme? Näme şundan erada edilýär belli däl. O şoňa meňzeş başga-da şuňa meňzeş bir Kuranda sibgatallah gelýär-de. Şony täwil etmek bolýar. Allanyň reňgi. Hop, Hudaý Taala ki reňgi ýok. Ýoň şoň öwüne ardynda bir kep goýup bar ahim. Hamana biz kabul etdik Allah Taalanyň dini, reňgi dinini diýip bar ahim mana berilýär. O şoňa meňzeş bar ahim sümmestewa alel arş. Allah Taala arşa dikeldi diýýär-de. Hop, dikelmeklik nämäniň hasyly? Jesmiň hasyly. Hop, Hudaý Taala jesim-de. Hop, istewanyň manasy terjimesi belli. Manasy näme? Bize musulman doganlarym belli däl. Ýa hamana Kuranda gelýär, Istewa alel arş gelipdir, fe eýnemâ tuwellû fethemme weçhullah. Niräk dolansaň Rabbymyz Allah tebarek we teala ba diýip dur. Lâ tudrikul ebsar, gözler görülmeýär, Hudaý Taala hemme ýerde ba, göz görübilmeýär Hudaý Taalany. Oň şu suratynda bar Hudaý Taalanyň öz hakynda nagadar aýatlar bar Kuranda gelipdir ki terjimesi belli, manasy belli däl. Şoňa näme diýerler? Muteşabihat diýerler. Osam yzyndaky aýtýan gürrüň geň zat. Feemmellezine fi kulubihim zeýgun. Olar iki ýürekliginde gyşykçylyk bar, dogry ýürek ýok. Pitnäň yzynda, gürrüň yzynda näme etýärler? Feýettebiune ma teşabehe minh diýýär. Şu aýaty mutşabahatyň yzyna düşýärler. Näme üçin? Ibtigael fitne diýýär. Pitnäň yzynda, gürrüň döretjek. Milletiň binamazlygyna işi ýok oň. Dehretligine işi ýok. Bihejabiligine işi ýok. Soň istewa alal arş diýip ýabşap durlar şoňa bilýäňmi? Fitnäň yzynda. Webtiga te'wilihi. Şoň hakykatyna ýetjek bolýarlar. Täwilini ýetjek bolýarlar. We ma ýa'lemu te'wilehu illallah. Onuň täwilini Allahdan başga bilýän biljek ýok diýýär. Werrasihune fil ilm. Olar iki çyn imanynda, ylmynda pugtamy? Näme diýip aýtýarlar? Ýekulune amennä bihi. Biz şuň hemmesine iman getirdik, kullun min indi Rabbina, hemmesi Rabbymyz Allah tarapdan diýdi, iman getiren adamlar şolar dogry imanly adamlar. Emma olar iki ýüreklerinde gyşykçylyk bar, şu aýat muşabahatyň yzyna düşýärler diýýär. Pygamber derkul aýaty Kuran, aýaty muhkemat bar, manasy, terjimesi, hemme zady bellije zat. Aýat mutuşabahat bar, terjimesi belli, mana belli däl. Hudaý Tagala munda bir imtihan edip goýupdyr sada, şol mutuşabahatyň yzyna düşýän adamlar Rabbymyz Allah tebarek we taala şolaň ýüreklerinde gyşykçylyk bar diýýär. Onsa ýürek gyşyklar Türkmenistanda barmyka? Bar gynansakda. Şu bir zat bolsa men selefi, selef diýip ýörenler bar. Ulakan bäsleri şuň üstündedir. Aýaty mutuşabahatyň üstündedirler. Hudaý Taala nirde? O Hudaý Taala asmanda diýendirler özleri. Oňa-da bir däne hadys-da getirýändirler. Ki, nauzubillahim hadys diýip ýaryp ýörler. Afu eweli. Kiçeltmek niýetim ýok. Bir däne keniz azat bolmagyndan pygamber ondan nirde, Allah nirde, Allah asmanda diýipdir diýýär. O keniz-de lalmyşdyk, o-da barmagyny çommaldypdyr diýýär. Şoňa meňzeş şoňusyny gürrüň etýändirler. Şolar Sahih Buharyda hadys gelýär. Hezreti Aişe razyýallahu anha pygamberimiz diýipdir, Şol adamlary görseň ki, şu aýat müşabahasyny gürrüň etýärler, şolar Hudaý taala şu ýürek gyşardan adamlary, gaç şolardan diýipdir, gewräňi çek şolardan diýipdir. Gynansak-da şol türkmen ilatynda şol adamlar bar, şu zatlaryň üstünde kän manor berýändirler. Näme? Kän manor berýär. Hudaý taala biziň imanymyz bar. Allah jelle jelaluhu meniň Rabbym, siziň-de Rabbyňyz, ýokdan bar edendir şo. Biz şoňa imanymyz bar. Näpormalallaň ahad şo. Ýegana zat. Lem ýelid, hiç zady dogurmapdyr. We lem ýulad, dogulmapdyr. We lem ýekun lehu kufu, hemtasy ýok oň. Manendi ýok. Leýse kemislihi şeý. Hiç bir zat şon ýalak däl. We huwes semiul basir, şenewa we bina, Allah jelle jelaluhu. Asman, ýer hemme zat saklap duran şol, hemme wujud hesti şondan, şoňa şoň barlygyna iman Hemme zat edip durany iman, oň hakyna ne aparym näjirelik ýok musulman doganlarym. Şoňa şopana iman getirmeli, Kuranda şol iki däne aýat bar, imanly adamda aýaty muhkematyň yzynda, imany dogry däl adamda, pitnäň yzynda gezip ýören adamda-da şu aýaty mutşabahatyň yzyna düşüpde şu suratynda näme etýärler gürrüň salýarlar bilýäňmi. Arada-da biri bilen gürrüňdeş boldum-da. Eş'eri Maturidik at dakjak bolýar. Baba gözüň özeni Eş'eri Maturidi ummatyň ýüzden 90 bäşi Eş'eri Maturidi. Ýok şu Eş'eri Maturidi musulman bolmasa musulman kim onda? Onda sen şu Diýanet iki aňyrdan gelipdir togalanyp şu Eş'eri Maturidiň üstünden gelipdir. Sen onda Kurany näparyp ynam etjek? Hadise näparyp ynam etjek? Tefsiri näparyp ynam etjek? Fykha näparyp ynam etjek? Sen musulmançylyk onda sen nirden alýarsyň onda? Onsoň şo taýda musulman doganlarym mun ýalak fitneçi adamlaň yzyna düşmäň ýani. Her wagt her zamanda gawy teleke bardyr. Hudaý Tagaladan dogra sataşmaklygy, dogrulara sataşmaklygy towfyk diläýdi. Hop. Jazakumullah. Tada musulman doganymyz sorag sorapdyr ki, sadaka dädeňe bolýarmy? Dädem ýaranak diýipdir-da. Dykgat ediň özi, sadakala iki form bolýar. Türkmen ilarynda sadaka garyba-da düşýär, baýa-da düşýär diýmeleri bar-a bilýäňmi? Şo kep dogry kep. Sadaka baýa-da düşýär, garyba-da düşýär. Haýsy sadaka? Nefil sadaka. Nefil sadakamy? Oňa sen ene-ataň merizmi? Bärde sen iýdirip dursuň, içdirip dursuň, ekläp dursuň, suwlap dursuň, şoňa şu durşy sadaka musulman dogan. Nefil sadakaň seniň. Sadaka diýeňde diýmäňde nefil sadaka kömek etýäniň ene-ataň hotdy-hot öz sadaka bolýar ýani. Ýa-da wajyp sadaka bolsa, zekatdyr, üşürdir, başbitredir, eden nezriňdir, bular hetmin garyplar-ike Töweregiňde doganyň, aýal doganyň, erkek doganyň ki garyp bolsun bilýäňmi? Şolara bermeli. Ha, ataňa, eneňe garyp dogulan bilen üşür zekat düşmeýär musulman doganlar. Otam sadaka garyba baýa düşýär diýipdi bar ahim sen şu wagt biziň il aramyzda baýa garyba sadaka düşýär diýipdi bar ahim şo gar iýdirmekligi bilýär gözüňe döneýin. Bizem kabul etýäs agaç nefil sadaka garyp diýse bolýar baý diýse bolýar emma sen nädip garyby doýurmaýarsyň ahyry muhtajy doýurda sen sen iki bar ahym 500 müň tümen 700 müň tümen harç etýärsiň metjidiň adamlaryny doýurýarsyň hop nefil sadaka kabul agajan seň niýetiň bar yhlasyň bar Allah taala ejriňi bersin emma sen şu 700 müň tümeni ber bir kargeriň eline berda hemsaýa jawan oglan bar işläp biýä iki gün bar ahym şoň kargerlik güni boljak Hawa, näçe million harç etýärsiňiz, sadaka berjek diýip. Beriň, garyplara beriň. Öz dogan-gardaşyňyzy gözläň, muhtajy gözläň. Wallahi ýerine adam ýöne ýüregiň agyrýar. Muhtaçdan muhtaç adamlar bar. Şu bahaçylyklar bilen, şu kynçylyklar bilen, bu bahaçylygyň üsti bilen indi iş tapma-da gynalygly. Şu taýdan bar, nefil sadakalarymyzy garyplary doýuraýlyň, garyplara bereýliň, muhtaçlara bereýliň. Bärdäki garny dok adamy doýrupmaklykdan musulman doganmyň sogaby bir bolsa, oňky inşallah garyplaryňky müň bolar inşallah taala. Bu taýda musulman doganymyzyň soragynyň bir soragy şy ki, aý ynsan jyny görüp bilýärmi? Çünki Hudaý Teala Kuranda şuny aýdygly ki, ynsan jyny görüp başarmaýar diýip. Innehu ýarakum diýýär. Huwe we kabiluhu min haýtu la tarawnahum. Şu iblis sizi görýär, iblisiň jemaaty-da görýär, siz bir rowzenden siz görmeýärsiňiz. Jynlar bize gözümize görünmeýär, o-da bizi görüp başarýar. Hop, aý indi biziň görmekdigimiz bolýarmy? Hawa, musulman doganlarym, Hudaý Taala musahhar etse, Suleýman pygambaryň hamana, musahhar edipdir şoňa, jynlary görýärmişdik. Ýa haýsy bir adama, haýsy bir wagtda jynlaň görünmekligi bolman duran zatda, ýöne külli suratynda gaidesi, düzgünşi, ki bar ahyň görünmeýär. Bäzen bir adamlara görünsin, ki pygamberimize görnüpdir, nagada adamlar şony bäzen görýärler, onda bir hiç bir irat ýok diýýärler. Ýöne kim Saby tefsiri Kabuli şo galyben şu aýatyň matähtinde innehu ýarakum huwe kabiluhu min haýtu la tarawnahum şo tada şo gürrüň aýdypdyr ki, Külli suratynda jylly görünmeýär, emma mümkin ki, bäzen suratynda başga adamlara görünsin suratynda. Hop. Bu tada daşary ýurtdan bir musulman doganymyz TikTok'dan soň sorag sorapdyr, ondan soň aýdyp bereýin. Men diýipdir, 10 ýaşly gyzymyň ýüzüne Allah diýip ýazylan diýipdir-de. 10 ýaşly gyzy bolmaly. Şoň ýüzüne Allah diýip ýazylan diýipdir. Onsoň şoňa näme etmeli men diýipdir, sadaka bermelimi, bir zat etmelimi? Dykgat musulman doganlarym göze. Bu zir zatlaryň ýazylmaklygy bile Allah Taala bir hylgaty-da, Hudaý ýaradypdyr, Hudaý ýazypdyr. Muňa sadaka-da ýok, hiç bir zat biziň boýnumyza däl. Bu bu zatlar adamyň gawulygyna-da delil däl, telekeligine-de delil däl. Atakaýy rahmetullahi aleýh biziň dostumyz bardy. Allah rahmet etsin bendäni. O bir tarap geň galyp şu öz elindäki ýazgyly zady kökezdi şo. Atakaý rahmetullahi dostumyzyň eline Allah ýazygyldy. Abdullah Hun Merdani-da bir tarap şoň elinde gözleýämizde, şoň elinde-de men öz gözüm bilen gördüm. Allah ýazygly. Onsoňra men özüm kim gördi, meňki ýazgyly ýa-da, bir elinde Allah ýazgyly, bir elinde Muhammet sallallahu aleyhi ve sellem ady ýazgyly. Käwagt muňa ogşaýan, käwagt muňa ogşaýan. Oňam näme şi? Meň gawlyma delilmi? Abdullahyň gawlyna delilmi? Palanyň gawlyna delilmi? Ýok, gardaş. Bu Hudaý Taala edipdir. Hudaý Taala ýaradanda şeýdip ýaradypdyr-da. Bu biziň gawlygymyza-da delil-dä, telekeligimize-de delil-dä. Adamzadyň gawlygy şerigata paýbent bolmada. Muny ýalak zatda bolanda bilen Açjak bolan sadaka bermeli, bir zat etmeli diýen gürrüň-de ýok. Sen bärden görýärsiň, palan tagsyryň ýaňagyna Alla ýazgyldy diýýär-dä, bilýäňmi? Hop, ýazylypdyr-da, näme bolup dursaň. Şoň gawlugyna delilmi? Ýok, musulman doganlarym. Çebesa belli däl, Hudaý Tagala şoňa başga biraz düşündirmeden üçin şony ýazyp goýan bolsa, şoň eline bilýäňmi? Onda bu zatlar melak däl, ýagny bu zatlar gawluga, telekelige delil däl. Inne ekremekum indallahi etkakum. Hudaý Tagala Kuranda beýle edipdir, siziň sylaglyragyňyz, hudaýlyklyragyňyz, Allah Tagala ýakyragyňyz kim? Tagwa diýipdir. Tagwa diýeni günäden gaçmak, bidgatdan gaçmak, şirkden gaçmak, ryýadan gaçmak, şöhretden gaçmak, magam, mensep, ryýasatdan gaçmak, şoňa meňzeş oňa muňa dil ýetirmeden gaçmak. Tagwa diýeni kän namaz okamak, kän arada tutmak, kän metjide barmak, kän zikr etmek däl musulman doganlar. Tagwa diýeni günäkärçilikden gaçmaly. Asyl şol, ýagny bilýäňmi? Asyl günäkärçilikden gaçmaly. Onuň üçin taýdan soragyň jogaby musulman dogan, gyzyň ýüzüne Alla diýip ýazylypdyr. Muňa sadaka-da gerek däl, zat-da gerek däl. Hiç zat-da gerek däl musulman doganlar. Hop, wagtymyz da bolup bardy musulman doganlar. Bir sagat boldy. Bu güne bolar edaýyn-da, näce maslahat? Soragyňyz beter kän, tökelenak tüwelemeden. Allah Taala kabul etsin. Bir gije bolar edi, şon beter de uzak gidende munuň oňa-muňa gulak asma-da gynalýar dogrusy. Allah Taala nesip etsin inşallah. Indiki gijede diýende goýaryn inşallah. Jazakumullah haýran. Başga soraglara iki jogap bermäň bagyşlaň. Direktden ýa hasam Telegramdan ha jogap hak etseňiz inşallah başardyma rahnamaýdan. Jazakumullah. Assalamu aleýkum we rahmetullah.